Agzymyzdan kanymyz geldi bizler birden şu bankanyň üstünden tölemek üçin kança dokumentler toplap iberinçek. 50 dollar bankadan pul tölemek üçin-ä şu nime studentlere 50 dollar ötürmek üçin. Siziň bilşiňiz ýaly, ofisialnyý kurs, şu resmi kursy we gara bazaryň kursy bir ýer bilen gök ýaly tapawudy bar, on esse. Şonuň üçin hiç kim ugradan. Türkmenistanyň raýatlary şu dünýä bank sistemasyndan kesilen. Gel alalyň Amazon ýa-da Google Pay ýa-da PayPal ýa-da islendik bir elektron onlaýn töleg zat geçirjek bolanda biz şu dünýä bank sistemasyndan kesilen sebäbi biziň ýurdumyz şu sistemalary ulanyp ulanyp bolaýjak hiç hili bank kartlaryny berenok bize. Bank kartlaryny näme bir şu mümkinçiligi hödürlänok. Indi sorasaň häzir şu şu ýol howpsuz bu diýseň, nu Hytaýda bolan wagtym ýalňyşmasam bir 5-6 gezek şon ýaly ýagdaýa gabat geldim. Meň özüm däl, ýöne meň tanyşlarym şu dollarçylar şony aldap puluny bermändirmi ýa-da şon ýaly şon. Ýöne dogrymy aýtsam şun ýaly şu gruppalarda käwagt şu SMS-ler, habarlar gabat gelýär. Ine şu Bir adam meni 2000 dollara alady, bir adam meni 1000 dollara alady da. Pul gidedi. Hiç kanka hiç kime zaýawleniýe ýazybam nümedi bilmisen. Потому что nikakoý dokazatelstwa ýok. Sen öz eliň bilen eltiberesene puly. Ýaman köp adamlaryň puluny alyp şondak nimetdiler toplap toplap bilesenmi? Ýaman köp adamlary jowratdylar. Naprimer meniň bir sosedim işlikde kyzy 50 dollar ýa-da 100 dollar iberedi özi bir aýda bir gezek iberedi. Bir aýda ýalbaryp zordan alatdy puluny. Bir aýda. Beçara bara bir aýlap gatnap alybilmitdi puluny. Türkmenistana barýança, Türkmenistana barýança 1000 dollaryň Türkmenistana barýança bir 20 dollar, 25 dollaryň gidýär-de. Ilkilen Gollandiýadan şu wagt türkmenleň köp gelýän ýeri Polşa ugratýarlar. Polşadanam Türkmenistana göni ugrat berýän adamlar bar diýip eşitdim. Men-ä ugradan wagtym Türkiýeden ynamdar adam tapýan. Hani biriniň referans bilen tapýan onam. Oňa hem ugratjak wagtyňam öýdäkilere aýtýan. Öýdäkilerem onuň adamy, ýagny türkmen Türkmenistanda pul berjek adamlar bilen habarlaşýarlar. Olar hem elden berýärler, hani puluny berýärler. Ara barýança adam birazjyk stres bolýar. Birem dollar ugradan wagtyň diňe ýüzlük dollar şeklinde ugrap bilýän. Çünki birlik, ikilik, bäşlik, onluk we ellilik şekilde hiç kim almaýar. Dollarlar meselem seriýa nomeri bilenem ýa-da köne bolmajak şekilde köne seriýa öňki çykar dol ýüzlük däller däl-de täze ýüzlükden bolmasa şu ýüz dollaryňy hem kabul etmeýärler. Taza pul beresen örden köne pul berediler. Ine taza gök dollar beresen örden köne pul beredi. Ony hem arzan aladylar. Ine şundak nime kynalady adamlar. 50 dollar hem ýenem nime meýda pul diýdiler 20, 10 dollarlyklary, 5 dollarlyklary hemmesini ýaman düşük pul bilen aladylar. Şonuň üçin hem diňe 100 dollar, 50 dollar zat ibermeli. Türkiýede 1 dollaryň 34 TL 100 dollaryňam 3400 TL. Aýny. Hiç değişen zat ýok. Ama Türkmenistanda 1 dollar eltseň alasy gelmedi. Alsa hem 5 5 nimeden alady. Şon 98 miňe almydan 50 miňe alady. Ha, 10 manat edip 10 manat alady. Ha. A şony bermedi, bermedi. Потому что biledi, kara borsa polny bar. Şonuň üçin hem bermedi. A studentlere hem pul uzady bilemiz ýok. Pul uzady bolmydy. Neçe agzymyzdan kanymyz geldi bizler birden şu bankanyň üstünden tölemek üçin kança dokumentleri toplap iberinçek. Gynansak-da Filippinde bir kän bir türkmen ýok. Eger bir bar bolsa känem däl. Ýöne Filippinde örän köp orslar bar. Orslaryň Telegram çatlary bar, gruppalary bar. Şoň içinde örän köp adamlar şuny ýalak bir perewod hyzmatyny hödürleýär. Kime perewod etmeli, zat etmeli. Soň şoň üçin men ilki Orsýete pul ugratýan. Soň Orsýetden hem pul alýan şoň ýaly. Bular şu öz hyzmaty üçin 10 dollar töweregi alýar. Şoň üçin bu gaty gymmat. 100 dollar ugradan wagtyň sen bir 90 dollar ugratýan. Çatdaky gruppalardan 3-4 sany tanşym bar. Şolaň birine ýazýan 100 dollar pul geçirmeli. Öňki adam şu Türkmenistandaky aljak adamyň adyny berýän, nomerini berýän we 100 dollar pul, pul geçirmeli diýip habar etýän we aňyrda dollarçy maňa şu gara bazaryň kursuny berýär we şo kursa görä men bankyň üsti bilen şo şoň bankyny ugratýan. Ondan soň hem ol aldym diýip habar etýär we bir günüň içinde men öýdäkilere jaň etýän. Şul adam size pul beren, puly aldyňyzmy? Alansoňyz habar etýän. Görýär, eger almadyk diýse, täzeden men dollarçylara jaň etýän, meň pulum nirde diýip.